Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Adam sağlığı watan baýlygyny deňelýän ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen soňky ýyllarda gurulyp ulanmaga berilen şeýlede durky täzelenen dünýäniň sağlyk guraş ulgamynyň ösün iň kemil enjamlar bilen öpçün edilen şifaxanalarda häzirki wagtda halkymyza döwrewap hemem ýokary kili sağlyk hyzmatlary ýola goýuldy. Şeýle şifaxanalaryň birim Türkmenistanyň çäklerinden alyslarda da tanalýan Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna, ýagny Köpetdağ Gözül Kunjugunda yerleşýän Ýylysuw şifaxanasydyr. Ýyly günüň arasynda giňden meşgullygy eýe bolan bu şifaxana gelip onu şifa tapyp saglygyny dikelýän adamlar şuňlar hasam köpelýär. İnsan saglygyny ählidatdan ileri tutýan Mehriban arkadamyzyň tagallalary bilen ýurdumyzda döwrewap şifaxanalar gurulýar. Welaýatyň meşhur şifaxanalarynyň biri bolan Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň çägine ýerleşýän Ýylysuw şifaxanasy döwrewap şifaxana sagalyş merkezine urulyp, ol raýatlary tutuş ýylyň dowamynda kabul etmek mümkinçiligine eýe boldy. Bu ýerde saglygyny dikeltmäge gelenlere dünýä derejesinde lukmançylyk hyzmatlar hödürlenýär. Türkmen topragy saglygyny dikeltmek we goramak üçin özünde ägirt uly güýçler jemleýän hakyky melhemler mekany bolup durýar. İnsan saglygyny dikeltmekde meşhurlugy eýe bolan Ýylysuw şifaxanasynyň tebigy çeşmeleriniň bejeriş häsiýetleriniň bardygy hem ýurdumyzyň hünärmeler tarapyndan düýpli öwrenildi. Yer astyndan çykýan 46 derejeli gyzgınlykdaky kurtly suwlaryň kömegi bilen bu ýerde dürli keselleri, şol sanda dayanç hereketi ulgamynyň, nerw we endokrin ulgamynyň bozulmagy bilen bagly bolan dürli keselleri bejerýärler. Melhem çeşmeleri ýod we bron düdümli mineral suwuny çykaryp, ol aşgadan içege, ötgalty, bagyr, aşgadan atmäd, sowuklama keselleri bejerilende ulanylýar. Soňky ýyllarda şifaxananyň çäginde bina edilen dünýäniň ösün saglyk ulgamynyň kämil anyklayış bejeriş enjamlary bilen üpçün edilen bejeriş detgallarynyň peýda bolmagy bilen onuň halka hyzmat ediş çägi hasda giňedi. Häzirki günlerde Ýylysuw şifaxanasynda rehmet ruhsatyna çykýan raýatlarymyzyň diň alyp öz saglyklaryny bejertmekleri üçin dol mümkinçilikler döredildi. Bu ýerde yerleşýän ak memerli odun binada anyklayış bölümi, döwrewap rentgen, EKG, ultrases barlyklary, endoskopiýa boýunça iş otaglary, burun we bokurdok kesellerini bejermek we bu bilen bejermek üçin niýetlenen otaglary, şeýle-de bejeriş beden terbiýesi, döwrewap enjamlaşdyrylan turgenleşik otaglary ýyldaşlarymyzyň hyzmatyna. Bu ýerde saglygyny dikelýän adamlar üçin suw bilen bejeriş otagynda elektrowannly bejeriş tolkunynyň kömegi bilen mineral maddalary endamy goýarmak, şeýle suw bilen renk terapiýasyny bermek arkaly rahatlandyrjy täsir etmek çärelerde gödeňde tutulan. Bu ýerde yerleşýän dermanhananyň işem talabalar ýola goýuldy. Adamlar ösümlikleriň melhemlik güýjüni gadymy döwürlerde açypdyrlar hemde olary dürli keselleri bejermek üçin ulanıpdyrlar. Häzir asyrlaryň dowamynda toplanan hemde nesilden nesile aýagly geçirilýän ata-babalarymyzyň tejribesi ýurdumyzda öz ähmiýetini ýitirmän, eýsem Lukman arkadamyzyň ýol başçylygyny döwrewap ilmde hem ulanylýar. Yerelinde aýtsak şifaxanada hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri atly kitabyny beýan edilen derman otlarynyň dürli görnüşlerinden melhemlik çaýyň taýýarlanyp, bu ýerde bolýan ýyldaşlarymyza hödürlenýändigi, olaryň bolsa ondan em tapýandygyny aýratyn bellemek gerek. Umuman bu ýerde ähli zat täsin suw arasy da howasy we elbetde saglyk goruş işgärleriniň ýokary hünär taýýarlygy näsaglaryň tiz sagylmagyna ýardam edýär. Häzirki wagtda şifaxanada öz işini ustad lukmanlaryň we şefaat oýalarynyň ençeme zähmet çekýär. Bu ýerde saglyklaryny bejerýän ýyldaşlarymyz ýurdumyzda insan saglygy hakda edýän tagallalary üçin Mehriban arkadamyzy alkyşlaryny aýdýarlar. Men Marw welaýatynyň Murgaýy etrawynyň ýaşaýjysy Murad Fiyalkap. Men diňje alýş wagtym Ýylysuw şifaxanasyna diňje almany elýän ýylyň ýylyna şifaxanada hemme şertler döwrewap tehnologiýa enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Ýylysuw şifaxanasyna tenekar suwlary bar. Dağı etekläp oturan Ýylysuw şifaxanasy gelýän raýatlara özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Bizim şular ýaly şifaxanalarda ýylyň ýylyna özümiziň saglygymyzy berkidýär. Şeýle mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimiziň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri ilmide ama araga ajardyn. Men Daşoğuz welaýatynyň bilim işgäri Aýyt Gurbanow. Men özümiň tomutky diňje alýş döwründe berilýän zähmet ruhsady wagtynda Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyndaky Ýylysuw şifaxanasynda öz saglygymy dikeldiýärin. Bizi güler ýüzü bilen garşy aldylar.
Şifahanada öz sağlygyny dikeltmek üçin ähli amatlyklar we ähli şertler döredilipdir. Şifahana dağ eteginde yerleşýär. Dağın howasy hem adamyň sağlygyny dikeltmek üçin has oňoýly täsir döredýär. Bu şifahanada hormatly arkadağımyň Türkmenistanyň dermallyk ötümlikleri adly köpçülik kitabynda görkezelen dermallyk ötümlikleri esasında durly görnüşli çaýlar demlenip berilýär. Bu çaýlaryň özü adamyň sağlygyny dikeltmekde ören uly peýdasy bar. Bu şifahanada ýörete sport we beden terbiýe otagy bolup, ol ýerde adamlaryň sağlygy durly maşyklar arkaly hem gowlandyrylýar. Ine şular ýaly şifahanalar biziň ýurdumyzyň ähli vilayatlarynda gurulup ulanylmaga berilen, olar halkymyz üçin hyzmat edýärler. Ine şular ýaly şifahanalarda öz sağlygyny dikeltmäge döredip beren şertleri hem de mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydam öwrüwaç bolsun. Türkmenawa şäheriniň halkara howa menzilini bütün dünýä saglyk uruş guramasynyň insanperwerlik ýükü gelip gowuşdy. Munyň özü Türkmenistanyň dünýäniň bir näçe ýurtlaryny edýän gollawna jogap hökmüni amala aşyrylýan asylly çäredir. Yurdumuzda arkada prezident bilen karar bilen tasdiklanan Türkmenistanyň 7 ýukunç ketele garşy taýýarlygyny we destin şäherlerini görünmegini üçetmek meýilnamasyna laýykly bütün dünýä saglyk uruş guramasy bilen hyzmatdaşyň şäherlerini yurdumuzda bir näçe urunuşy saglyk uruş maksatly serişlerden ibaret bolan insanperwerlik ýükü gelip gowuşdy. Insanperwer ýüküň Türkmenawadyň halkara howa menzilligini desini ýürüýte serişler arkaly ziýansızlandyryş işleri geçirildi. Käzirki döwürde dünýä halklarynyň arasynda insanperwerlik gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegi aýratyn möhüm bolup durýar. Dünýäde emele gelen çyrşyrymly ýagdaý nazara alyp Türkmenistanda keselliň öňüne goýunçy döwlet derejesinde maksatnamalaryň işleri amala aşyrylýar. Ýergelen aýsak biziň ýurdumyzda hormatly prezident bilen paýhasy ýol başçylygynda dünýäde emele gelen pandemiýaga garşy ýaýbanlanan görüş şäherleriniň netijeli häýdete eýe bolmagyna munasip goşunt goşýar. Muňa özi Türkmenistanyň ähli möhüme garşy durmak boýunça edilýän tagallalaryň utgaşdyrylmagyny möhüm orny eýleýäniň nowatdaky subutnamasyr. Yurdumyzyň bütün dünýä saglyk uruş guramasy bilen hyzmatdaşyň şäherlerine giren insanperwerlik ýükü ýürüýte ulaglara ýüklenip paýtagtymyza tarap ýola düşdi. Bellenilşeýär saglyk uruş ulama degişli lukmançylyk serişlerinden ibaret bolan insanperwerlik ýükü paýtagtymyza seljerlip degişli urar boýunça paýlandylar. Bu waka dünýä ýüzünde tutuş adamzadyň saglygyna hökm salýan keselleri bilelikde garşy durulýan onuň nowatdaky subutnamasyna öwrüli. Saglyk uruş maksatly serişleriň arasynda aýnaly ýüz örtükleri, äýnekler, lukmanlaryň ýektaýlary, agzy örtükleri hem respiratorlar bar. Bu serişleri zerurluk ýyla çykan ýagdaýynda kesellerden gorunmak üçin ýurdumyň saglyk uruş idaralaryna hünärmenler tarapyndan ulanmak gözeňde tutulýar. Insan saglygyny ählidatdan belent tutýan hem sagdyn durmuş ýerleriniň berkidelmegine aýratyn ähmiýet berýän milli liderimiň tutuş adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri bagtyýarlygyň ýurdu hökmüni ikrar edilen Türkmenistanda adam hakdaky aladanyň ählidatdan ýokardygyny suwda diýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hususy ulgamyny ösdürmekde amala aşyrýan ägert uly işleri netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe halkymyzyň günlük sarp edýän haritlaryny öndürýän hususy kerhanalaryň sany barha artýar. İş ortalakyçylarymyzyň gözlegli hem öndürjükli zähmeti netijesinde içerki sarp ediş bazarlarymyz dünýä ölümlerine laýyk gelýän ýokary hilli önümleri bilen ýeterlik upçun edilýär. Mehriban arkadaşymyzyň saglyk maksatnamasyny amala aşyrmak maksady bilen önüm öndürýän Türkmen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzaty bolan Ahal welaýatynyň çägine ýerleşýän Mono hem Mara welaýatynyň wekil waziri etranyň çägine ýerleşýän Şatumur hususy kärhanalaryna netijeli işler alınıp barýar. Ahal welaýatynyň merkezi Änew şäheriniň çägine ýerleşýän Türkmenistan Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzaty bolan Mono hususy kärhanasy soňky ýyllarda önürýän önümleriniň ýokary hilligi bilen ila tarasyna giňden tanalýar. Dünýäniň iň kämil tehnolog enjamlary oturulan bu kärhanada ilatyň köp isleg bildirýän hojalyk önümleriniň soğuk sabyndan alty, gapgaç ýuwjy serişdelen alty görünüşi, çygly süpürgüçlüň 15, 25, 72, 100 santy ýerleşdirilen 14 görünüşi,
Goru süpürgüçleň aşgana, toy sadakalary we beýlekler üçin niýetlenen 4 görnüşi, eňneşik ýumşadyjy serişdelen 6 görnüşi, gory sodalaň 1, suwuk sodalaňam 2 görnüşi, şampunlaň 4, duş geliniň 2 we aýna ýuwjy serişdeleriňem 1 görnüşi öňürlýär. Bu ýerde önümçilik üçin peýdalanýan suwlar dik gazalan guýdan alınýar. Kärhanada öňürlýän hojalyk durmuşyny günnelik gerek bolan önümler üçin ulanylýan ýakymly we ýytberji maddalar bolsa, olan geçkinlik haritleri öwürmegine iterýär. Önümlüň ýokary hil derejesinde bolmagy bu önümlüň günnelik buyurmalar esasyna müşterileriniň gün saýyn artmagyny getirýär. Mono hususy kärhanasyna öňürilýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemem vilayetlerimize uğradylýar. Ýeri gelende bellemel zatlaryň ýene biri häzirki döwürde bu kärhanada hormatly prezidentimiň saglyk maksatnamasyny amala aşyrmak maksady bilen bu ýerde gigienika temizleýiji, antibakterial serişdelen bir neçe görnüşleri öňürilip, ilat köpçüligini ýetir we ul islegden peýdalanýar. Kärhanada öňürilýän önümler bu ýerdäki hil barlahanysyny gözegçilikden geçirilýär. Mary welaýatynyň wekil wazir etranyň çäýine ýerleşen Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Şat Umar hususy kärhanasynyň esasy wezipesi halkymyzyň durmuşda günnelik peýdalanýan ýuwjy serişdelerini öňürmekden ibaret bolup durýar. Bu ýerde mebelleri, gap-gaşlary, eňneşikleri arasalamakda giňden ulanylýan ýuwjy serişdeleň önümçiligi döwrewap derejede alnyp barilýar. Şu gün hususy kärhanada insan saglygyny gorumakda we arasaçylyk üçin etmekde peýdalanýan ýuwjy arasalaýjy serişdelen suwuk görnüşi, diş arasalaýjy serişdelen, saç ýuwulýan şampunlaň, sabunlaň, ele we ýüze çalynýan ýaglaň, otoga ýakymly ýytberjileň, hoş we ýysly müşküleň köp mukdary öňürilýär. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň telekeçilerine döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp zähmet çekýän bu hususy kärhananyň işgärleriniň esasy maksady öňürilýän önümleň ýokary hil derejesini öpçün etmekden ibaret bolup durýar. Häzirki zamanyň iň kämil we ösün tehnologiýaly enjamlarynyň sad we bökdöşet işledilmek arkaly öňürilýän önümleň hilini kärhanaň hünärmenleri tarapyndan berk gözegçilik edilýär. Bu ýerde oturulan dünýäniň ösün döwletleriniň kämil tehnologiýaly döwrewap enjamlaryna öz ýerli hünärmenlerimiz başarjylyk bilen erkedýärler. Häzirki wagtda kärhanada ýokary hili önümleň 100den gowrak görnüşi öňürilip, olar 300 gramdan 5 litrlik öwrümdäki göze gelýüli owadan hem döwrewap gaplara gaplanyp, ýokary haritlik derejesi bilen öpçün edilýär. Kärhanada öňürilýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň ähli künjeklerine ýygyderli uğradylýar. Bu haritler ýurdumyzyň telekeçileriniň arasyna geçirilýän ölümçilik sergilerine de özüniň ýokary hili bilen tapawutlanyp, münasip urna eýe bolýar. Döwrewap önümler öňürilýän kärhananyň işgärleri özleriniň önümçilik depkinlerini artyrmak bilen şu günler hasam gözlegli zähmet çekýärler. Kärhananyň işçi hünärmenleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürip, işe telekeçilen gözlegli zähmet çekmekler üçin giň şertlere döredip berýän milli liderimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Paýtagtymyz Aşgabat şäherindäki Türkmenbaşy jinsi toplumy sebitde dokma puwdugynyň iň bir naýbaşy kärhanalarynyň biridir. Toplumny öňürjükli zähmet çekmek üçin amatly şertler döredilendir. Toplumyň ýanaşyk ýerleriniň göwnüjy awadanlaşdyrylmagy, bagy bossanlyga bürünmegi bu künjüň ekologiýa derejesiniň ýokary bolmagyny şertlendirýär. Toplumyň çäginde 3 tane kärhana hereket edip, olarda çyýmaly gaýtadan işläp, taýýar harit görnüşine getirýän iş usullary alınıp barilýar. Toplumyň ähli bölümleriniň dünýäniň öňde barjy önüm öndürjüleriniň enjamlary bilen üçin edilmegi, olaryň saglyşykly işledilmegi, öňürilýän önümleriň meçhulerine bolşaly, olaryň hil derejesine oňy täsir edýär. Kärhanada zähmet çekýän işgärler bu ýerde oturdulan enjamlaryň saglyşykly işini üçin edýärler. Hünär derejesi ýygyderli horlandyrylýan ustad dokmaçylaryň tagallalarynyň netijesinde bu ýerde öndürilýän önümler diňe bir içki tarpejleriň arasyna däl, eýsem dünýäniň talapkar bazarlarynyň geçkinlik haritlaryna öwrülýär. Toplumyň önümlerinde nahypliklerden dokalýan jintimatalardan buyurmalar esasyny dörli lewaslar taýýarlanylýar. Ýerlerinde aýtsak bu ýerde jintimatalaryň galyň ýuwky, süýnýän we süýnmeýän görnüşleri taýýarlanylýar. Kärhananyň bedewni şanly haritlary häzirki döwürde dünýäde iň geçkinli önümleri öwrülýär. Ekologiýadan arasa paýta tümünden taýýarlanýan nahypliklerden dokalýan jintimatalaryna, olardan taýýarlanýan dörli görnüşli lewaslary ýylyň ähli paslynda ulusly bildirilýär. Hoçonuň üçin toplumyň işgärleri gelip owuşýan sargıtlar esasyny zerur bolan haritlar taýýarlaýarlar. O olaryň bellenlen möhletlerde müşterileri ýetmegin üçin edýärler. Tahyk iş tertipnamasynda işleýän hünärmenleriň saglyşyk zähmeti haritlaryň bolşulugyny we lewaslaryň ýokary hil derejesini şertlendirýär.
Məlim bolşaly milli liderimiziň ýygydyry tagalat netijesinde ýurdumyzyň dokma tenaгаty sazlaşly ötüş ýoluna düşdi. Pudoň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegi, önümçüligi, täzeçil usullaryň we sanly teknologiýalaryň ornaşdyrylmagy ýerine ýetirilýän işleriň netijeligini artdyrdy. Häzirki döwürde milli iqtisadiyetimiziň berkidilmegine dokma tenagatyna möhüm orun değişli bolup durýar. Aşgabatyň jyn toplumy pudoň öňde barjy önümçülik guwatlyklarynyň biri bolmak bilen bu ýerde öndürilýän haritlar dünýä bazarlaryny eýleýän orunlaryny barka putolandyrýarlar. Bu ýerde häzirki zamanyň ötün talaplaryna laýyk gelýän täze haritlary öndürmek meselelerine de möhüm ähmiýet berilýär. Durly görnüşdäki we durly biçimli libaslara bolan isleg barka ýokurlanýar. Müşterilerin ötön isleglerini dolu kanagatlandırmak maksady bilen öndürjülükde ähmiýet çeken hunärmenler öz işlerini döwrüň talabyna laýyk derejede üýtgedip guraýarlar. Şol wagtyň özünde libaslar taýýarlamaň milli görelgleri bilen häzirki zamanyň ötön tejribesiniň utgaşdyrylmagy bu ýerde taýýarlanýan libaslaryň islegli haritlary öwrülmeginiň baş şertini emele getirýär. Aşgabatyň jyn toplumynyň kärhanalaryna täze tehnologiýalar ornaşdyrylyp, bu ýerde önümçül guwatlyklaryň sazlaşykly işi üçin edilýär. Şeýlelikde toplumyň haritlary özüniň bedew nişanyny mahsus önler bilen dünýä ýüzünde uly meşhurlyk kazanýarlar. Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherindäki maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hunärmenlerdir işgärleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiziň kiçik hem orta telekeçilere berýän biýmöçür kömek gollawlary esasynda ýurdumyzda daşar döwletlerden getirilen haritlaryň orun tutup bilýän önümlüň önülüşiniň artdyrylmagyna öz münasip goşuntylaryny goşýarlar. Ular kerhananyň önümçüligi dünýä tejribesine laýyk gurap, öndürilýän ýokur hilli gön önümlerini daşarı bazarada köp möçörde çıkarmaklığı aydın maksat edinýärler. Mary şäherindäki maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinde ýer şahly hemem ownuq şahly mallaň derleri gaýtadan işlenip, şonun ýokary kelli ekologiýa taýdan arasy gön önümleri öndürilýär. Täzeçe dörjülükli gözlegler bilen işleýän işçiň telekeçiler özlerini döwletimi tarapyndan berilýän ýeňillikli garrylan hasabyna kärhananyň önümçiligini iň kemil tehnologiýaly enjamlara ornaşdyrýarlar. Bu ýerde däkme çeken hunärmenler öz hunär derejelerini kemilleşdirip gön önümçiligindäki dünýä tejribesini bir kemsiz öwrünip gelen ýaşlardyr. Şoňa görä ular derini işläp bejerip, onu taýýar gön derejesine ýetirmekdäki işleň her ýeriniň ýokary tehnologiýa dowlalyk ýerine ýetirmegine pogta gözükçülük edýärler. Munyň özü taýýarlanýan göňüň hil wawatyna bellenen ölçegiň talaplaryna dowlalyk gelmegini şert edýär. Paýdarlar jemgyýetiniň önümçiligini dünýä ölçegleriniň derejesine çykarmagy aýdyň maksat edilýän telekeçiler soňky 1 ýylyň içinde kärhana Italiýa döwletiniň gön önümçiligi üçin ýetlenen iň kemil tehnologiýaly enjamlarynyň toplumyna oturdup, onu çyğlanlarjy, ýumşadyjy, göňüň ýüzüni tüýjemeklik görnüşe getirýän hemem beýleki enjamlar bu ýerde öndürilýän önümlüň möçöriniň artdyrylmagyna, hiliniň düýpli gowlandyrylmagyna ýardam berýär. Häzirki wagtda ýüze goly işgär özüni jemleýän bu paýdarlar jemgyýetinde her aýda öz paýdary bolan Rowşan hususy kärhanasynyň aýakgaplygy üçin taýýar göňüň 1 million inedördil desimetri öndürilýär. Bu ýerde şol gön önümleriniň gelşikli, aýaga ýakymly rahat, ýokary hili aýakgaplar öndürilip, oň ýerlerdäki dukanlary arkaly aljylary getirilýär. Gahrman arkadamyzyň ýurdumyzda öndürilýän önümlüň daşary bazarlara çykarylýan möçürlerini artyrmak barada tapşyryklary esasynda bugün maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti öz öndürýän taýýar gön önümlerini dünýä bazarlaryna köpçülikle çykaryp başladylar. Paýdarlar jemgyýeti boýunça Türkmenistan beýtaraplyk mekan diýilip adlandyrylan şu ýylyň geçen 6 aýyna dünýäniň durly döwletlerini ýokary hili taýýar göňüň 2,5 million inedördil desimetri eksport edildi. Şol önümlere daşar ýurtlaryň önüm öndürjüler tarapyndan ýokary islegilerliýär. Geljekde öz önümçiligini düýpli artyryp, öndürilýän gön önümlerini özüne dowly haritlyk derejesine ýetirmekligi aýdyň maksat edilýän paýdarlar jemgyýetiniň işgärleri bir wagtyň özüne derini gaýtadan işleýji döwrüp kärhananyň gurulşyny alyp barýarlar. Gurulýan täze kärhananyň işe girilmegi bilen bu ýerde ýene-de 150 adama täze iş orunlary dörer we taslamy kuwatly goýunça her aýda 8 million inedördil desimetr gön önümleri öndüriler. Paýdarlar jemgyýetiniň işgärleri ýurdumyzda işçiň telekeçilere dörilýän äkli şertler üçin mehriban arkadamyzda hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Gahryman arkadağımızın taýsy tagallalary bilen ýurdumyzyň owa senat toplumuna bagçylygy ösdürmekde ýetgiderli durmuşa geçirýän işler hasam belinmäge münasipdir. Bawaday hallarymyzyň ihlasy bilen ýylyň islenik pasyna ak bazarlarymyzyň dörli meýwelere bollugy muňa aýdyň misallar. Netijede ene topragy siňdirilen ihlasly zähmet bereket bolup ýyleşlerimiziň saçagyna dolýar. Lewap welaýatynyň köýtünä gytranyň tejribeli bagwanlarym ak bazarlarymyzyň bolçulugyny döretmekde özleriniň münasip goşuntylaryny goşup gelýärler. Bereketli Türkmen toprağımızın günnogor sevten bol hasılly meskin hökmüne giňden tanalýar. Welaýatyň kärenne we hususy mellek ýerlerine ýerimişleň meýweli baglaň dürli uruşlary ýetgiderli ösürilip olardan her ýyl bol hasyl alınýar. Melim bolşýal Türkmen topragyny bitýän meýweler diňe bir daş görnüşi bilen tapawutlanman, eýsem süýjü tagamy, insan saglygyny ýukumlygy we oňuly tesiri bilen häsiýetlenýär. Bagçylykda ýokary görkezler kazanmagy başarýan bawaday hanlar babalarymyzdan dowam etip gelýän tejribeler giňden ulanyp, ilmiň gazananlaryny netijeli peýdalanýarlar. Şunuň bilen birlikde dörli uruşly meýweli baglaň çägini barha giňelýärler. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýylam lewaply bagwanlar üçin ýene-de bir iň bereketli we hasylly ýyllaň birine urildi. Oň şeýledigini bolsa, welaýatyň köýtünäň etranyň bagwanlarynyň ihlasly zähmetiniň netijesinde de aýdynlygy bilen görmek bolýar. Umumyň köýtünäň sevti diňe bir özüniň tesin tebigaty bilen tapawutlanman, eýsem bereketli topragyny bitýän tesin dürli meýweler bilen ýurdumyzda giňden äşgärdir. Köýtünli bagwanlar baglardan bol hasyl almak bilen birlikde has süýjü meýweleri ýetişdirmekde ýokary işçilik görkezýärler. Sevtiň toprak howa şertleriniň tapawutlanmagy bolsa, bu ýerde baglaň bir neçe tapawutly görüşlerini ösürip ýetişdirmekligi we olardan bol hasyl almaklygy mümkinçilik berýär. Baglardan esasen mis we daş toprakly ýerler halayan daglyk ýerlerde bitýän hoz, pisse ýaly baglar bilen birlikde alma, armut, nar ýaly meýweli baglarym köpçülikli ösürilip ýetişdirilýär. Tesin tebigaty we guru baglygy bir ölen gözellik keşfe eýe bolan köýtün owasy deňiz derejesiniň 750 metr belentlikde ýerleşýär. Bu bolsa öz gezeginde hasylyň hasam bitkinli we süýjü bolmagyna aýratyn tesir edýär. Ýagny ýylyň eslenik pasyna bu ýer howanyň çyňlyk we ýyllyk derejesiniň beýleki ýerler bilen deňeşdirilende görnütün tapawutlydyr. Köýtünli bagwanlar ýylyň bütün dowamyny ene topragy ak ýürekden hyzmat edip, ýylyň ýylyna bereketli hasyl ýetişdirme ugruna aladylanýarlar. Häzirki wagtda baglarda bol kemale gelen düdüm meýweler bolsa, olaň ihlasly çekin ýadawsy zähmetiniň şuýlüňem aýdyň ýerine düşenini görkezýär. Şuň konuda ýetişdirilen alma we armut baglarynyň meýwelerini ýygnamaklyk köpçülikliň we gyzgylygyny dowam etdirilýär. Olar alma baglaryny alma agaçynyň esasen 3 görnüşini, ýagny erki aralyk we geçki hasyl berýän görnüşlerini ýetişdirýärler. Alma agaçynyň her bir düýüniniň ortasy 150-200 kilograma çenli hasyl alýarlar. Ýer gelende bellesek ihlasly bagwanlar hasyl almak barada meýilnamanam ýylyň ýylyna artagy bilen ýerine ýetirip gelýärler. Bagwanlar özlerine analanyň bag kärenelerini bol hasyl almak bilen birlikde ýetgiderli ýaşna hallar ýetişdirmeklige de aýratyn öns berýärler. Elbetde hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen döredilýän giň mümkinçilikler ýetişdirilen hasyly ýerlemekde döredilýän şertler bolsa, daýhan zähmetiniň ihlasy hasym goşulundyrýar. Olar öz ýetişdiren hasylyny ak bazarlarda we dukanlarda elýerterli bahalarda ilata hödürleýärler. Umumyň Lewap welaýatyny melelizmimiziň bagtyar ýurdumyzyň raýatlaryny öz topragymyzda ýetişdirilen termiýeler bilen bolelyny öpçün etmek wagtynda öňde goýan wezipeler netijeli zähmet bilen ýetgiderli durmuşa geçirilýär. Ak bazarlarymyzyň bolçulugy, toý saçaklarymyzyň bereketi ugruna ihlasly zähmet çekýän bagwanlar geljekde de bol hasyl ugruna zähmetini gaýgyrmajakdygyny pek ýürekden ananyryp olar bagçylyk ösürme ugruna taýsy tagalalar edýän Gahryman arkadağymyza alkyş sözlerini edýärler. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşlygyna garaşsa baky betarap diýarymyzyň sebäplerini durmuş ykdysady taýdan durnukly ösürmek boýunça giň möçörli özgertmeler amala aşyrylyp, elatyň durmuş ýaşaýyş sebäplerini düýüpli ýokurlandyrmakda we halkymyzy ýokary hilli azyk önümleri bilen bolelyny öpçün etmekde ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Şunu Balkan welaýatynyň magtymly etrawyna bitirilýän işlerim özüniň döwrewaplygy bilen tapawutlanýar. Häzirki günlerde etrawyň daýhan birleşikleriniň kärençi
terkeçileri agrotexnika talaplara laýyk ösürüp yetiştirilýän tagamy we ýukumlygy babatda esasy azyklyk önümleriniň hatarına durýan meweli baglaryň bitkinlik hasyllaryny ýygnamakda hemem olary sevtiň hemem ýurdumyzyň ak bazarlaryny eleterli narxlarda çykarmakda Türkmenistan betaraplyk mekany ýylynyň ruhuny münasip işler bitirýärler. Gahrman arkadamyzyň ýurdun owhujul puduny her bir welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk düýpli ilmi esasy hemem öňdüwarjy tejribelere laýyk alyp barmak, yerlerde beýleki ekinler bilen birlikde meweli baglary ösürüp ýetişdirmek baradaky paýhasly çödügüdünden ruhlanýan Balkyn welaýatynyň Matumly etrawynyň topragy bagry wadaşan telekeçi bagwanlary bu jenneti kunjukda ösürüp ýetişdirilen meweli baglaryň dürli görnüşlerini görüleli hyzmaty agrotexnika talaplara laýyk ýola goýup, olardan bol hasyl alman hötdüsinden gelýärler. Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyna Matumly etrawynyň daýhan birleşiklerinäki kärenneçe bagwanyň ihlasly zähmeti bilen meweli baglaryň ösürüp ýetişdirilýän meýdanlary barha giňildiriýär. Has takygy etrapda häzirki pursatda meweli baglaryň tutýan meýdanlary 800 hektara golaýlaýar. Agrotexnika talaplara laýyk hyzmat ýoly goýulan ol ýerliň ählisinde de şu ýyl dürli meweliň betkinlik hasyly kemale getirilip, häzir günlerde agrotexnika ýygy ýetirilýän meýdanlarda ýetişdirilen ekologiýa taýdan arasy tagamly meweliň hasylyny ýygnamak işleri goşamaýan depkinlerde dowam etdirilýär. Iň esasy zat bolsa ol meweli baglaryň bu subtropik kunjuň ölçeklerini ösürüp ýetişdirilýändigdir. Etrapda meweli baglar ösürüp ýetişdirmekligi we olardan bol hasyl almaklygy gönükdirilýän tagallalar özüniň oňy netijelerini berýär. Bu gurda etrawyň daýhan birleşikleriniň kärenetçi bagwanlary görelli alarlyk işler bitirýärler. Häzirçe etrap boýunça taýýarlanýan dürli görnüşli meweliň umumy möçüri 320 tonna golaýlaýar. Bu görkezji geçen ýylyň değişi döwri bilen deňeşdirilenini ösüş depkininiň 126 götürümden hem geçirilenini aňladýar. Dağ jürgüleriniň uğrunaky amatly ýerler ösürüp ýetişdirilen baglardaky meweler synlanygda etrap boýunça şu ýyl bu gurda has ýokary netijeleň gazanyljakdygyny göz ýetirýärsiň. Etrapda meweçilik ösürmekde gazanylýan bu ajaýyp üstünlükleri ýeňiş we hojagala daýhan birleşikleriniň kärenetçi bagwanlary has salamly goşunt goşýarlar. Etrawyň kärenetçi bagwanlarynyň ihlasy bilen kemale getirilen ekologiýa taýdan arasy subtropik meweler Günwatar Sewtiň şäherleriniň we etrap merkezleriniň şonuň ýalym ezi diýarmyzyň ak bazarlaryny höwes bilen satyn alýar. Matumly etrawynyň ussat bagwanlary halal zähmet çekip, ata watanymyzda azyk bolçulugyny döretmäge münasip goşunt goşmaga döretip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadamyza alkyş aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şonu 16-njy iýulda saat 20-den 17-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkyn welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, demirazy günatardan tele sekunda 9-14 metr etken şemal ösür. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ıssy bolar. Ahal welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, demirazy günatardan tele sekunda 9-14 metr etken şemal ösür. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ıssy bolar. Mara welaýatyny azkem bulutly howa bolup, demirazy günatardan tele sekunda 9-14 metr etken şemal ösür. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar. Lewap welaýatyny azkem bulutly howa bolup, demirazy günatardan tele sekunda 9-14 metr etken şemal ösür. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar. Daşyl welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, demirazy günatardan tele sekunda 9-14 metr etken şemal ösür. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkäp duran bulutly howa bolup, Nemrada kunatardan teýle sekund 9-10 km etýän şemal öser. Howa gejetine 24-26 gradus maýl, gündüzüne 36-38 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 17-sine magnetik hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar şoňulary howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 14 götürüm artmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňuýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ilişler bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri weslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.